Assalamu alaikum hormatly dinleyijiler. Şugun 16-njy dekabr 2025-nji ýylyň hepderiňem tiýçen bugün. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasynyň kanalaryna. Men şugun siz bilen ýa-ni 30 ýyllyk belinen bayram boýunça bitaraplyk bayram boýunça görünýek we şu ýerde men bellek şeklatyma siz gaty gyzykly bolum hadýan. Gelin ýene bir ýere gelelim. Bitaraplyk diýmek näme? Bitaraplyk diýmek hiç bir ýagny gurama, hiç bir uruşlara, hiç bir uruş edýän döwletlere goşulmaly, ýara bermeli, ýagny özüni bitarap neytral saklamaly. Gysaça aýtsam şeýle. 1995-nji ýylyň 12-nji dekabryndan ýa-ni bütün milletler guramasynyň ýygnygyna 185 döwlete gowrak, şo döwletleriň hemmesi Türkmenistan bitaraplygyny tasdikladylar we karar çykardylar. Ondan soň Berdimuhamedowlar gorkup bir näçe gerek şu bitaraplygy ýene bütün dünýä milletler guramasyna tasdikladylar. Gepin tümekleri şu geçerli bizim bitaraplygyny diňe diktatoryň tarapyndan bize garşy bolandy. O diýmek näme? Şu bitaraplyk ýagny bize goşulmak hakyňyz ýok. Biz aýratyn ýolumyz bar. Ýa-ni Niýazow öz ýoly, ruhnama ýolyny, Altyn asyr ýolyny dowam etdi-de ülkütdi. Ne Altyn asyrda ýaşadyk, ne ýa-ni Altyn asyr gördük. Şo arlyw propagandasy dowam etdi-de ülkütdi. Indi 2007-den bäri Gurbanly Berdimuhamedow öz tohum tiýjesi bilen ýagny döwlet donulyp gelýär. Ütken zat ýok. Şo Gurbanly Berdimuhamedow maşenik, kezzap, allakçı, yallak, çäreçi, şu Türkmenistan dolanıp gelýär. Şoň üçin 2007-den bäri Türkmenistanda ýeňişler ýok. Biz hemme ýerde, hemme tarapdan iýsa. Bir idiotluk boýunça, ýa-ni Guinness kitabyna ýerdik, idiotluk boýunça başga bizim gazanan üstünligimiz ýok. Ne bir belli bir sportsmenler, ýagny 18 ýylda bir kısan sportsmen olaýmasa, ne bir belli adamlar öňe çykdy. Ne bir atşylar edildi, ne bir bizim ýa-ni adamlarymyz bütün dünýäde öz uğru bilen, hünärmetde bilen belli boldy. Hiç tat ýok. Ne ilim, bilim ösdi. Hälem köp taňyrykasyn bütün dünýä universitetleri, Orşeýdyň, Tuwken universitet institutlaryna şolar bilim beren soň bizim intek ýaşamyz tupoýdal. Türkmenistan içinde bilim alar ýada ýok. Siz özüňiz gowul ýaňyz. Ine men şuň bir gyz maşalaň ýüzlenişini gördüm. Näme bize ýagny bizim pullarymyzy, enatanyň berýän pullaryny konvertasiýa etip bilen zoklar. Näme biz sizden qarz soramdyk, sadaka soramdyk. Näme şu pullary konvertasiýa eden zok, belli bir institutlarda okumaly, başgaça ýa-ni şol institutlarda okumasaň, universitetlerde okumasaň konvertasiýa ýok. O niýeň zatlary? Gurbanly we Serdar Berdimuhamedowlar ikisany çäreçi boyun almaly. Türkmenistany dolandyryp bilen oklar. Türkmenistan elementarny manady konvertasiýa bolan ok. Hiç bir döwletde. Hiç kime gerek gel. Asly türkmen manady hiç kime gerek gel. Başga döwletleriň ekonomikasyny gurýan valutalaryna deň gelen ok. Gaty zalya. Hiç kime konvertasiýa edilen ok. Mysal üçin özbek pullaryny, gazak pullaryny, kırgız pullaryny, Azerbaýjan pullary, Afgan pullaryny konvertasiýa edýärler. Türkmen pullary diňe Türkmenistan içinde. Başga adamy gerek gel. Başga bir döwlete gerek gel. Sen döwlet konvertasiýa edip, senin alçalş etip bilýär, senden harid alyp bilýär, taň harid berip bilýär. Ýok şol atlar. Şo bir çöreginden oçup, çörek nähili ýa-ni üpçün etmeli halka, eti guş nähili üpçün etmeli, aýlyklar saklamaly, jerime salmaly, konvertasiýany saklamaly, konvertasiýa ýok, ykdysadyýet ýok. Ine şo Türkmenistan. Indi gelin men size bir näçe video görkezýän hormatly dinleyijiler. Şol 30 ýyllyk bayramy, ýa-ni bitaraplyk bayramy, ine 30 ýyllyk bitaraplyk bayramy geçdi. Her bir halkymyza bir täsir boldumy? Hiç. Absolutny. İki zan çäreçi Gurbanly Serdar Berdimuhamedow inni öň içinde çäreler geçýän bolsa, inni daşyndan adam getirip olar bilen çäre geçýärler. Gülkünç. Men öňümi diýerdim, biz garaşly,
Biz bir taraplı değil. Biz taraplı. Biz Russiyan bizim yolbaşçılığını Russiyan gururları. Anladın? Her okuyorum. Ünferterdin şu video. Yine Putin Türkmenistan'a geliyor. Ünferin saat 4'te dangda. Ünferin şu mu? Ünferin saat 4'te dangda Putin geliyor Türkmenistan'a. Çağıcıklar niye mi yaşıyordu saat 4'te? Gurgurlar paltolar hem yok, uğurlu nimeler hem yok. Hemmesi kovguynikti. Olar 5 minut çıkıyor. Qarşalıya gidiyor. Bu çağıcıklar çağrıcı yani. Çağrıcılar hizmet daşında durur. 4'te niye mi işler var? O çağrıcının enatası yok mu? O çağrıcının hakları yok mu? Bütün devlet çağlar rahat yataryalı işliyor. Bu olsa çağlar hem bulunuyor. 4'te çağlar çıkıp bu mu? Putin geliyor. Vak Trump gelsin tapağı ne mi? Trump gelse yakanlı tutar. Ünsenin. Gurbanı Berdimuhamedov şolu Putin'e karşı tamamın içinde oturuyor. Yılcak yerde. Çağcıklar daşarda Putin'e karşı alıyor. Ondan çıkan var ya. Ünsenin şunu. Eşiklerini vurdun mu çağlaması? Ünsenin çağcıkların eşiklerini vurdun mu? Yok çocuk. Dekabr ayı. Владимир Владимирович Путин прибыл в Ашхабад для участия в международном форуме, посвященном Международному году мира и доверия и 30-летию постоянного нейтралитета Туркменистана. Этот визит еще раз подчеркивает стратегический характер туркмено-российского диалога. Форум в Ашхабаде становится важным событием мировой дипломатии 2025 года, объединяя усилия по укреплению мира и взаимного доверия. Максат Курбангильдыев, Махмуд Курбанов, специально для МИС. Ünferdin mi? Çağızıklar çıktı. Yani soğukta karışıp karşıladı. Urmalı tamın içinde durumdur. Hadi onam görürüz inşallah. Лёта в 4 утра и ахнул. Такого он не видел ни в одной стране за 20 лет. 12 декабря, Ашхабад. Самолет Путина садится в президентском терминале. 4 часа 28 минут. Глубокая ночь. По протоколу главу государства должны встречать представители МИДа и почетный караул. Но Путин выходит и замирает. У трапа стоит Гурбангулы Бердымухамедов, бывший президент Туркменистана, который правил страной 15 лет. Он не спал. Всю nöç лично ждал российского президента. Путин O trapa diyen trapın yanına da canın içinde yılcak yerde karışıp bu. Çağızıkları öňe sürüp, çağızıkları kıynap, dördü çel yatırman saklap çağızıkları. спускается, смотрит на часы и с улыбкой говорит. Когда такие гости приезжают, какой сон может быть? Западные Kögdötdeki gözi priýat diýip. Haçanda şu real mihman gelene yatıp bom diye. Men hojaýnym gelene. Protokol boýunça MİD'in bir jogapkärçilikli adamy garşy almaly Putin'e. Ne Gurbanly ne Serdar Berdimuhamedov barmary. Ýöne Gurbanly Türkmenistan dolundur ya. O Serdar Baklaşkydan tok ýok. Olum bir çäreçi. Bu çäreçi gidip Putin'i garşy alýar. Näme Putin 4.28'de gelýär. Putin'den bir gorkak bunkerda ýaşan gorkak. Yani Kazakistan'ın üstü bilen 4'te giýje gelýär. Yani Ukrayna atakadan soň. Şeydik gelýär 4'te. Bolmasa bu niýe adam? 4'te gelýär. Ünferim şuraya mihman gelende men hökman garşy almaly diýip. Sen hojaýynyň. Sen Russiýa barp atşod edýän. Sen döwletiň ýoga, sen bir Russiýan gubernesi. Ine şuraya watan dönükler ataly ogul çäreçiler Türkmenistan dolundyr. Bu maskaraçylyk. Bütün dünya yine var maskara boldular. Ben öňe aýdym, Türkmenistan maskara edýän bizde, biz ýöne bellek geçýär. Türkmenistan giýje uny maskara edýänler ikram çäreçi. Bütün dünya maskara.
Ine bundan bir taraflığı. Ine iyini terdeling. 50 лет не удостаивались такой чести. Байдена встречают помощники, Трампа – министры, Путина – сам бывший президент. В 4 утра. Это уважение, которое не купишь за деньги. За Путина. Это не уважение, это рабство. Ine. Ne Takayev, ne Özbek, ne Kırgız karşıya 4'te giyce. Bunu olsa böküp çıkıp çağırır, işte hocayını verir. Ine şuraya alayım. Putin'in kulları. İndiki video seyredin. Men öňüm aýdym, Putin bu hata medenok, bu yankı prezident deyip hata medenok. Bir kiçik gubernator ýaly terdiýe, ünsörüň. Мог выговорить фамилию президента Туркменистана. Поздравить всех наших туркменистанских друзей и, конечно, прежде всего президента Сердара Гурамангуловича Бердымухамедова. Berdimuhamedov diýmek o siňek iýýan adam da. Siňek iýýan berdi. Ine ýene öwretdiňmi? Бердымухамедов. Можно вспомнить, как он из года в год коверкал имя Токаева. Проявляют неуважение к лидерам других стран, когда подпускают к ним. Ine ýankaýdyşym ýaly Putin bulary hata meden. Şoň üçin Putinlerini böküp çıkıp karşı alıp çağızıkları koyup da bolýar sen 4'te karşına özüň edip. Birçok çağırır. Yok, şuna bir üýtgeç hyzmat etjek bolup, men ba sen guluň berdi, meni ayırma. Ine şeýle men şu ýerde oglumma, menma, biz saklap dur Türkmenistan siziň üçin diýip, ine şu ata oğul vatan dönükleri. Meni Türkmenistan çynowçylaryna bilenýän, siz utanaňyzokmy şu ýaly adama hyzmat etmek? Şu ýaly ýarlaklara hyzmat etmek utanç. Şoň ýanyna durmak utanç. Şoň ýa hökümetlere girmek utanç. Indiki video seyredelim. Ine şu ýerde gow aýdyp geçýär. Туркменистанских друзей и, конечно, прежде всего президента Сердара Гурамангуловича Бердымухамедова. Ine Muhayyedov. Ine Muhayyedov diýmeli. Siňe giýen. Мухамедова. Indiki video seyredin. Сели прямо на переговорах. На этом видео лидер Ine bulun yıkılyan adamı, yani Putin'i yıkılıyor. Bütün dünya Putin'i ugalovnik diýip hata edýär. Bütün dünya Putin'i yankı yığrenýär. Putin hökman gitmeli 2026'da. Gitmese bolanok. Rossiya dargaya gitmese. Putin gitmese Rossiya dargaya. Ünsörüň. Putin gidýär, Rossiya durýar. Şuryaly bir kezzap, şuryaly bir ganhor adam Rossiýany dolandyrýar. Onun Türkmenistanyň ýerine 2 san kezzap böküp aýagyna ýykylýar. Ne ünsörüň? Şu ýerde врывается в зал, где Путина 30 ýyllyk bir taraplyk bolanda şo ýerde bir näçe protokol duşuklar geçýär. Putin Erdogany duşukluka ýanky duşmakdan soň bir näçe wagtdan Pakistanyň premier ministri bilen duşmaly Putin. Pakistanyň premier ministri 45 minut garaşýar çydaman turup göni gidýär Putiniň ýanyna. пустили прямо на переговорах. На этом видео лидер Пакистана буквально врывается в зал, где Путин в это время сидит с Эрдоганом, явно не ожидая такого поворота. Перед этим президента Пакистана унизительно заставили ждать 40 минут. Его терпение закончилось. Шариф врывается без приглашения и жестко высказывает свое недовольство. Без дипломатии. Тон, как с провинившимся школьником. Путин в ответ молчит и растерянно наблюдает. Редкий момент, когда Кремль не диктует правила, а в ужасе наблюдает. Ine şuryaly Gurbanly Serdar Berdimuhamedowyň hojoýyny bar ýerde masgara. Hatda Pakistanyň premier ministriniň ýüzüne barmak dik gaýdýar. Hormat oýnan. Olur bolsa şo ýallaklap, Niýazowy ýallaklap Gurbanly oğurluk edip ýallaklap basylman zordan galdy. Niýazow öldürüp indi Putin'i ýallaklýar. Muňa tapagy ýok kime ýallaklamak. Şu birinden bir daha çözülse, yani şun kriyasatyny gorap bilse, şun jan tagyny gorap bilse ýallaklýar. Nemunda dostoýnstwo bar, nemunda bir namus bar, wyjdan bar. Ine şu ýaly milli lider bolup ýören ikisam gahraman, iki kahraman bolan adam keza Türkmenistan dolanýar.
Şoň üçin sen hiç adyňy ýören. Türkmenistan hemmerden maskara. Gülýa döwletimiz wa parahat asmanymyz wa Afganistanda da parahat asman. Türmede de Türkmenistan'da Uğudun depan türmesinde yokarısında parahat asman. Çoğur asman. O Berdimuhamedow'un kazanan üstünlükler değil. Öňden gelýän 200 ýyl mundan ozal gelýän parahat asman. Onu bizim atabalarımız dikellik gitti parahat asman. O Gurbanulyň oň dahly o. Gurbany uruş etjek diýse de hiç kim ona uruşmaýar. Gelip urup gidýärler. Ona da parahat asman. Ne şonu ýaly parahat asman, ýagny gülýaly durmuşymyz var, gülýaly döwletimiz var. Men size gurrun verdim mi? Men 91-95'te Daşök'te işledim. Daşök'te ulu pul kazanýardym. $10.000 ýokary. Türkmenistanyň ýerine $1.000 sowunma ýanky paça ýaly edýärdim. Menem aýdýardym, gülýaly watanymyz var. Hem ýer polisi, hem ýer kontrolly, hem ýer neme hiç zat bolmaz. Şu ýerde öýdüňi üleýmeseň hiç zat bolmaýar, haklarym ýok elbetde. Şeýdip gidýärdim, inni düşünýän soň. O ýerde ýaşap bolmaýardy, ýaşap bilemokdum. Gidýärdim daşyny işleýärdim. Sizem şonu edýäňiz häzir, men 91-den 95 eden günlerim, ýani geçen günlerimi eden zatlaryny siz häzir edip ýörsiň. Daşyny işläp geçirýärdim. Ine men bir video gördüm. Bir bizim vatandaşymyz Moskwada bir marly ogluny kömek edipdir. İş tap beripdir, olum kösenýärmiş. Ondan günleriň bir gün şu marly ogluny gurrun berýär. Men öýe pul berip zat etdim, öýdäki maşina alyp ýarty puluny geçer, men ýanlarda da baryp ýarty puluny berýän dip maşina alyp ýanky aýtsa, ol aýal maşalada pul ýok diýipdir. Olam diýär, men $9.000 işläp iyi verdim Türkmenistana ve şo pullar ýok. Görgüli nimetçiler no. Elbetde oryaly nimeler bolur. Şo ýerde ýanky şo dost bolan, ýanky şo öýüňe esderler, başga şoň dosty nime ýüldenýär, gelin gyýlar ýüldenýär. Näçe beýdiňiz, biz eşek ýaly işleýär. Siz ýanky ärlerine garaşaňyz, pullary dağ diýärsiňiz, toraman alýarsyňyz. Sen daşyny näme işläpdir? Sen näme maşgalan ýetir o? Näme sen daşyny işlemeli? Why men hiç adet bilemok, men daşyny işlemedim, maşgalan saklap bilemok. Men maşgalan sen saklamaly, Türkmenistan eger döwlet bolýan bolsa, iş bolmaly, alýan aýlyň maşgalan saklap bolmaly. Ministersiýa ekonomika we finansda ýörüýte raşýotlar bar. Bir maşgalany saklamak üçin minimal aýlyk näçe bolmaly? Şoň esasyna aýlyk berilýär. Diýmek şo ýerde falşywy hemme danylar. Onu aýal maşgalan günäsi badyr bolýan az. Esasy günä 2 san çäreçi. Hiç zat etmeýän çäre edip gatna nimet ýörük. Kepeli pul oglap ýörürler. Senin puluňyz içinde ogurlanýar. Senin döwletiňizde hiç hil kanun, hiç hil adalet ýok. Şondan siz daşyny gidip işlemeli bolýar. Daşyny işläp öýdäki puly berýäňiz kontrol ýok. Çalyň ýanyna däl. Onsoň şo ýerde näme bolsa bolaýmaly. Elbetde şo ýerler bolar. Şoň üçin biz maşgalamyzda döwletimize, köçämize, şäherimize eýçilik etmeli. Näle eýçilik etmeli? Maşgalana özüň köçäňi, raýonyňy, şäherini seslerini bilen. Baryp jalyp edip, ýanky çynowny kontrol edip biz saklamaly. Başalaç ýok. Şonu etmesek, pikir etmeň Türkmenistan düzeler, ya Türkmenistan gülýal döwlet bolar. Onu etmeň. Hemme gurulýan zatlar o sizin puluňyzda gurulýar. Hemme Gurbanulyň we Serdaryň gurýan açýan çäreleri, ya geçýän çäreleri, açýan obýektleri sizin puluňyzda gurulýar. Egerde şonu etmedik bolsa, başga bir eden bolsa, şondan 5 etse zatlar gurulurdy. Oğurluk etmek üçin olar edýärler. Günden gün oğurlar bilen oklar, şu ýaly kontraktlar edip zat edip oğurlamak üçin edýärler. Ya sizin durmuşyňyz üçin eden ama. Ya olar ýaly guruluş edýän bolsa näme sizi iş alan ok, näme sizin firmalaryňyzy iş alıp size pul beren ok. Siz bolsa daşyurtda, soğukda, kösünüp, ölüp, soğuklap, kösünüp, yaraman bolup ýörsiňiz. Şoň üçin biz watanymyza eýçilik etmeli. Watanymyza eýçilik etmesek biz wara öz watanymyzda çürgöý bolar. Çürgöý öz watanyň. Öz watanyňy çürgöý. Barýan bolyn, polisiýa mehemmeler seni hata meden. Ünsüriň, hukuk gorýan organlar
Bizim hukukumuz goraman, bizim hukukumuz bolýar. Han döwlet, han prezident, han konstitusiýan garanti. Näme benim motor? Näme Türkmenistan terk edip gidýär? Hanın prezidenti yok, hanın milli lider ama iki kahraman. Şoň üçin biz şular tutsak edip basmaly. Biz tutsak edip jenaýat çekmesek, biz özümizdi jenaýat çekerler. Dogry düşünün. Bu adam oğurlap başladılar daşurutdan, aktivistleri. Bular içine türmeye düşürüp içeceğini diýerler adamlar bilen. Ana okudum bir ayal maşgala, leva var, ýa-ni muň oğluny tutupdylar. Töhmet atyp edip. 2 ýylla produkt eltip gatnap ýörese, ondan biri ýagny duşya şoňa Tim bolun 2 ýyl mundan oğudan depede öldü diýse, aňynyň huşunyň gidiýär. Aňynyň huşunyň gidip şo adam däl. Şol ýalan. Ol namus, wyjdan, türkmençilik ozatdyr ýadyňyza çykaryň. Gitdi. Gide baka olum bolmaz. Maşençiство, egerde migrasiýaň ýol boşdy, gün aýan bolsa, men täze движение tapdym, gelin. Halktan şular alyp bolýar pular, şular edinde ýardım getiriň diýip. Ministersiýalarda diýerler. Egerde Serdar Berdimuhammedow diýen bolsa, ogurluk edin, näme etseňiz edin, kille salmady ýaly adamlar. Sizden konstitusiýa sorajak, ýok menden başga. Baryň içiňizden boluň diýip. Ýygnaklarına gatnaşyp görüň. Ejeň de bajyň. Hökümet bolmaly. Amerikada adamlar aýdýar, hökümetiň gördük bolun bir maskaraçylyk. Murat hökümet bolmaýar ondan. Buň edýän işleri. Gönlün salam aleikum diýmäkä 30% bermeden gürleşem dok. Hökümet bol banditler diýär. Kezzaplar. Ine hökümet, ine prezidentin ýanyna barýan adamlar gön aýdýar, prezident bilen buluşakmy? Kontraktyň 30%-ni getir. Onu buluşturulur, gol çektirir. Bular boyun alýar. Gol çektirir, kontrakty nime der diýip boyun alýar. Diýmek ferdaram şoň üçin ne? Ine Türkmenistan mundan beter bir dağıdık, mundan beter indi bolmaýar. Şular öz tohum yıllar boyu, asırlar boyu çüýretip geldiler. Türkmenistan çüýretdiler. Ve çüýrük tohumundan diýilmeli. Ünsörün çüýrük tohumu vekili marlara söýüşini gördüňmi? Ananyň biz Sowet Soýuzy koloniýa bolduk zat ýa-da eger şo ýerde ahally ýamarda şurýaly bir samsyk gelip söýgün bolsa çölle ýitirmediler şonu. Ederdiler. Häzir näme? O marlara aýtmadyk zatlar ýok. Amarlar birçom. Hani arnamsy ýokmy? Mardem Türkmenistan saklap gelýän. Marin gazem Türkmenistan saklap gelýän. Ýa-ni dormy? Şoň üçin biz galmaly, başga alaçy ýok. Beýleýässäň, biz galmaly. Galyp şu edil ýygnamaly. Hemme çüýlük tohum ýygnamaly, asly. Çüýlük tohum bolsa ýygnamaly. İçinde arasynda gowlar amma oň gurun ýok. Ol goýberes ýöne esasyny ýygnamaly. Hemme pullar büdjede goýmaly. Hemme pullary. Oğlunyň pullary. Şoň oğlunyň pullary büdjede goýsaň, bir Türkmenistan bir killap öz-özüni ekläp bilýär. Ine pulny ýydan alar, ine häzir özgä şokoladan ýydan alar, ine pullar. Hem atellary 500 milyona ol Bahreynne hem zatdan satyp Türkmenistany getirmeli pullar. Olum pullar däl. Olar hökümete gurban berende ananyň şonuň oğul edip lübonça saýýar. Bu normal türse ýok, o paraşut. Bir loşka tutmany, bir tutmany bilen o. Diýmek hemme oğlunyň pullar dogun arnaşy, ine şul wezipaň esasyny kezzapçy we oğlunyň zatdyr. Biz ýaly bir günem işläp pul gazanyp görün oga. Giýje güni aýlyk berip adamlar kreditler etip görün oga. Hökümetiň hatabyna bizim hatamyza oğurluk edip getip gören kezzap. Ine şuraya ýagdaý hormatly dinleşler. Men şonu aýtjak boldum. Şonuň üçin men haýyş edýän ine häzir DBT ýürüýte şotlar açýar, lira, euro, dollar. Egerde men görünüp bilemok, men nime bilemok diýseňiz, şu fonda geçerim. Şu fondy aktivistler öýler, ýygnak geçirip öýler, aýdar, mira geçirmeli öýler geçirir. Men şoňa dahylym ýok. Men gaýtyp özüm goýjak. Sebäbi biz ýeňiş gerek bize. Şoň üçin watandaşlar egerde
watan diýip, maşgaly diýip, geleceğim diýip pikir edýän bolsaňyz, biz hereket etmeli. Hereketiň esas bölegi pul goýulmaly. Ýa pul bolmasa hereket bolmak gynançak. Öňe çykýanlaram ine şolara da ýa edýän işlerine, ýagny telefon diýdi, hereketler, komandirowaçny, gasinçiler, adwokatlar hemmetini pul tölemesek bolmaýar. Öňe gidýänler öňe gitmeli, öňe gitbilmeýänler ýa-ni ýüzüni görkezekler, ikinji linýada işlemeli. Eger ikinji linýada işläbilmesen, üçüncü linýada pul geçirip ýa-ni şu hereketi saklamaly. Şeýle biz ýeňe bilýär. Bize köp pul gerekler. Ine şoň üçin vatandaşlar aýsaň aýdy bermeli, hereket etmeli bolundy. Men şoň bilen aýtjaklarymı aýtdym, şoň bilen men efirim utarýan. Ine size 30 ýyllyk bir taraplygy görgüm. Maskaraçylyk. İki saat çäreçi Gurbanly Serdar Berdimuhamedowlar Putini garşy alyp, ýallaklap, ýalap ony ine çäre geçirdiler. Öz çärelerini boldy. Bir Ýewropa lideri ýa Birleşen Milletler Guramasynyň ulu vekili ýa-da Amerika vekilini görünýär. Sebäbi bular hata eder. Ine şunu ýaly bizim liderlerimiz. Şoň üçin biz normal döwlet kurmaly we normal liderlerimizi saýlamaly. Prezident, meclis we beýleki ýa-ni hökümet işgärlerini we şolar bize hem ara getirer hem bize diýje gündüz hyzmat edip işler. Indiki duşgaçyl hoş sag bolun, hormatly dinleşler. Sag bolun. Men häzir TikTok'a giren, eger TikTok'ta soruňyz bolsa şo ýerde siz bilen gepleşip geçirin. TikTok'daki adresim Murat Gurbanov diýip ýazsaňyz taparsyňyz. Men TikTok'ta. Hoş sag bolun.